Allahu Ekber Allah. Ow, perimi sen peýkermi? Perimi sen peýkermi? Gel ýanyma dözmedim, Yşk aýlady serimi, Janym aldy gözleriň, Uzat maňa gollaryň. Aý, sowgat berip gülleri, Sowgat berip gülleri, Göter sen göwünleri, Ýatlap geçen. Bar ykjam tutuň ha berk. Şahyndan ýapyşan. Gel bu taý barmy sygryň ýaly bäri. Ýok sygyr sygryň ýaly. Ýetip barmy? Ýuka kel diýdim. Näçe dawaka 110 zat bardyr. Ay bu ara mana kanal tutdu görüverdik bunu çekip şu. Ey sen geldin mi başın? Ya diýdi. Köfeler kes kes alaya gerek Aman hakkı gülmeter böyle rakta. Yok hani inemedin de dangin de onu inemedi oturmam. Yok sen de patay ver orada başladı. Ay orim sarak ya. Patay ver. Bismillahirrahmanirrahim. Şükür elhamdülillah. Hudaý ýolunda sadaka bolsun. Sadakamyz kabul bolsun. Külli belalar dep bolsun. Mesully aňsat bolsun. Agzymyz dilimiz bir bolsun. Janymyz sag bolsun. Uly ilden döwlet syrylmasyn. Her kimde gurban bolansin ýaly toý bolsun. Toýdan başga görmeýär. Toý üstüne toý bolsun gurbanyň bolaýyn. Herne Allajan Toýuljanam Toýuljan dämi ady? Hawa hawa hawa. Toýly oglumam uzak ömür bersin geline özüne. Alla berdim diýip bersin. Meniň bir öz akjygym bardy. Ady kim o? Aýmyrat janyň tarapyndan salam aýtsyn. Aýtdy. Oglanlary atanýarlaryň hemmesine babama, mamama, akgalaryma, iýelerime, gelejemlere, ýeňňelerime hemmesine salam aýtdy. Märek bolsun, gutly bolsun diýip aýtdy. Bor naharlar da murada soňra. Gowşurar, gowşuraryn diýip boýun boldum özüm. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Wa gurbanyň bolaýyn Allah toý üstüne toý bolsun sizlere-de Allah berdim diýip bersin. Günümizsin ýaly günde toý bolawersin hemme ötäde toýdan ýetirsin Allah. Bismillah Allahu akbar gutly bolsun. Her paket bolsa olur. Dur dur getir meni kay. Dur dur dur. Hop. Yok, verdim gitsin. Birinci halka geçir. Ama tam bunu öyle mi Ana şimdi dans diyor da. Barma. Özün de onun kesin dans. Ya ben ayla. Ya daha var daha. Çek ayağını. Sağına tayaktan var. Bak bak kelle. Gelin büyüler mi? Ayağına geç. He şurada da salam et. E şurada mihin çekip ver. Hava gelin çekip verin. Bay bay. Ama Ay geç öyle ama. Hayır. Geç. Geldi soň ganyny alawur. Aý gany siňip gitdi. Siňdirmär bu zat goýar. Aý goýmandyr. Bıçaklar nerede? Ala. Ay oğlum, hayır, hayır, bir. Hani geç. Kelle. Pasla. Taý degen mara, kamanydyn taý degen mara. Taý degen ol diýsene. Men töräň oldum. Var oğlum ya, hadi. Onuň bar, o gök taý sol diýip taý suwaty. Kim? Rahman ya. Ol Orsýetden gelen. Ya gökler yok taý. Gök taý abar. Bar basıp bıçak ver. Var oranın. Gel ne olur? Bunu bıçağı çalasana. Kamsa yok. Kamsa yok. Bu yok. Bu yok. Bu arada sarıcı. Ne kovarsın? Şu yandan gidiver. Biraz dört parça daha on yapar. Ýatyraly onamy. Kaldır kaldır. Hayır, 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 hayır. Bana dedim ya. Tutsana ya. Endi bir gapdan açarlar şunlar. Ay sen bana bir gapdan ýykaly. Ya taraf mana. Sak sak bro. Alo aýtym. Ora. Bu gapdan ýorkan da etsin. Hadi bırak bolmasa getirme. Yap lan. Yürüyeceğiz çıkar. Böyle yaptan tuttum. Destine geçmedi o deri. Bar eken Boldy. Çeksin onu. Ya hanım ayağı. Ey vatan biraz koyun ya. Ortakmasını. Yok hala. Hani? Bu matşor abi. Ya şu neme de? Çek çek dertil çek neme. Kelle ya, verin de. Kesin Oyun ne vur, oyun ne vur. Şu yol gidiyor. Yamaca bıçak, bıçak, bıçak. Çalsın. Çalarlasın. Dur da ne? Ala bıçak yani. Lamet bıçak. Hala. Allah bolmasa ya. Al son katanın altına bak. Kaldır. Lira ötürmez mi? Emin yanmıyor. İnal ya sakın katil neme diyor öyle. Öyle bana getir. O ne? O ne? Hadi değil mi? Yere değirme. Ay ödelini ödül dura. Nur akam yeri var. Yo dinle bir tarafa yık bir tarafa. Bir tarafını bir kal getir beri. Azıcık koyuyor beri. Neme? Koyuyor koyuyor. Parasını çek. Peki ne oluyor? Koy var ha onun karnı. Var var çalak kaçtı. Yerden derler. Dokuzdan bir çetini alırlar. Yer onda yer. Yer bunun sağdan gerek. Boş boş. Yok öyle Allah öyle unuttan. Aynısını beri kalk. Kaç kilo vardır? Karnı teler konaklaşma. Karnı mattan sonra mer karnı emzen nemesinden yerini bilen alıver. Şu ödü de iyice kıyımdır yaman. Ay, hayır. Bak, dursan ha. Alıver. Getir gelelim de. Daha da Tutanan girgu. Kim alo? Bu pakal. Hemen. Bu bacağına da. Ya şunu yavru ya çaka şerme yüzünde. Dedim ha şunu yok kadar. Bu bacağına et. Öyle gel ora nomra var. Ay bitti bu. Ka bolun. Ertir bile gaýynanamyň hojalygynda goşa toý, goşa dabara gidipdi. Menem şu gün bularyň üçünji ogly Toýlyjanyň durmuş toýuny gutlap geldim. Bagtly bolsunlar. Hem-de Ýusup Ýurjyň sünnet toýuny goşup otyr. Bularam ýekeje ogluna sünnet toýy edip otyr. Goý, çagajygy wepaly oguljyk bolsun ene-atasyna. Gelen gelniňem aýagy düşsün. Ýetime hyzmatly gelinleriň biri bolsun. Mana seň sünnet toýuňa. Mana seň toýuňa da. Hany Jemşit ýok munda süýji ses çek. Hiç balanok. Yok be. Rüstüm taraf alır. Bir çete geçsin. Bir çete geçsin. Şu bagryny Bok bolsa. Ýüregi ýuwan wagt ýuwup goýan. Gulaklaryny aýyrdyň ýaly. Hany? Saltana gel. Elim şuraya. Şuraya bak gelsene var ne olur. Var. Var bu kuşlar. Ulak kuşlar. Evet. Şu ne mersin? Et çaptır arkanı. Ne var? Kaldır, ver şunu kaldır. Tamam emir. Yol ettinden ne o var. Fırsattan peýdalan aýnagam bilen eltimiziň oýunda toý gidipdi. Hem-de agaýlyk bilen ähli gelinleriň hem ogulçygynyň sünnet toýuny hemmesini bilelikde gyzyklanýar. Uzak ýaşasynlar. Elmydama toýa gelenimizde toý diýse geleli. Şuň aşagyny çek amandyk şu gapjygy. O diýje halo paýda oturaman durala. Şu aşagyny alyna. Sonay sonay. Açılmış gel ha. Hey nene mi? Hey kaçışı. Biraz mı atıldı mı? Ya bir tane mi daha yok? Bir bak. Bir tane de. Bir tane. Bir tane. Şurada. Şurada. Alo. Bir bak. Stroýnigam alyp girýäň. Geliň ha, goşulmamy? Ýama, gel. Rüstem gel ber. Gel ey, neme ro? Al al al, neme goşma al. Hey, o dele nirden geldin hey? Gülsenem getirmesen uraryn. Mehmet getir. Al gaýtsana Bir bedre suw ake Gülsenem gelmesen hem işin görer. Etlerini. Hawa. Menem bana neme erkeğim zamana yedi filan. Ağına gerek kadının toýuny toýlap otyr. Aýna bilen toýlan bagtly bolsunlar. Bagtly ýaşly bol, ýaşlar bolsunlar, ysgaly döwletli gelin bolsunlar. Idam näme toýçulyk bolsun. Menem oglum Aýmyratjan adyndan mutlak geçýän, gulluk bolsun, ýerine ýetirip beren. Indiki toýlara inşallah olanky bolsun. Bagtly bolsun toýlan. Bu dama toýlanda şeýdip hyzmat etmek bizlere de nesip etsin. Gel çay ber. Aýdaýyn. Hey, hey. Bu gün näme ýegeniň toýy. Indi başlap otyr. Allah nä howamyzam gowy. Sag-aman toýlary saglyk bilen sowalyň. Klasdaşlar, deň-duşlary. Hawa. Toýlar toýlaşsyn. Allajan hemmäň hojalygyňda sizler ýaly toýlar bolsun. Toýda oturyp toýda turalyň. Aýda sen. Ýa ony peýaly bolan tans edeliň. Aý mana klasda şu gün toýumyz başladyk. Mydama kaýalemizde toý diýip geleliň. Aha ýer Toýlar nä toýlar. Bu gün toý ýok ertirem güýçli oturmam hemme işe nesip etsin. Şu nahara taşap bolup dur ha. Bana bir adam nahara pişirmeli aga şu ara. Hany bir Allah'ım bu dostum toýuny toýlatyp, toýuna başlady inşallah Allah awraýyny sowmak nesip etsin. Bu daňy toýup gel şoňa elimizde. Toýlar toýlasyn. Boş gam aýtdyrmaň toýuny. Boş gam Allajan näme şu gün dostlaryň toýuny toýy başladyk. Sagaman sowalyň. Ýene toýlaşynda köp boldy. Allajan diňe toýçulyk diýip oturarsyň hojalygynda. Gepläberin ne boldumy? Haydi kafede oturacak. Klasdaşlar bolup menden çilim sorap böyle alyp çekin ondan bunu. Ne akıl bermem. Var ondan alıp. Utanma oyma. Utanma diyor. Utanma lan. Kim dersin ayı oğlum. Yine vurma Yok. Ýazma abana janyda ana. Ne çilim verelim adam koğulat. Ama ya çeçene doğru. Ya geç. Gel. Gel bak gel sorak koy. Ya sen neden bir sorak koy alan alan hele yapamam. Nirede saman? Mana içine koy içine hamesine. He, o yıllaydı onun. O taraf. O taraf. Toýuň gutly bolsun. Mydama gelinlikde toý bolsun hojalygyňyzda. Ýaşlaram bagtly bolsun. Ümit gel ylaya gitme. Ylaya gitme. Şu daşda durarlar kamera. Goş gaýdyp ber. Goş gaýdyp ber Amit. Eliňe maldyr. Toýlumy, toýsa ärlermisin? Ýokdur. Nähili bermez Sonra da var ya, ahlu getirdik kaldı. Gelin. Gerekse uğraşma sonra, bağırma. Neme gazana uýmadyň ony. Helwa ýapmasyn, men hazır gazana Menem şu gün mana gaýnagam agana hojalygynda toýuň dabaraň sebäpkärleri toýly bilen gelinimiz bagtly bolsun. Geljekler, ötjekler gowulyk bolsun. Täze geliniň aýagy düşümli gelin bolsun. Yrsgally döwletli gelin bolsun. Ýusubyňam ilki jezasy Şemşidiň sünnet toýy, musulman toýy, olam yrsgally döwletli oglan bolsun, bagtly, abraýly oglan bolsun. Ömri uzak bolsun, toýlar toýly bolsun, elmydama toý edip geleliň. Ýegenimiziň toýuna geldik. Ýusubyň oguljygynyň sünnet toýy. Jany sag bolsun. Gowy ogullaň biri bolup ýetişsin. Gelejek heňňam gelin toýuň gutly bolsun. Saňa rahyply gelin bolsun. Hojalyga gelenimizde diňe toý diýip geleli. Ýekeje baldyrymyzyň oguljygynyň toýy, ýegenim toýuň gutly bolsun. Emma ýene herneki günlerden şundaly günlerden ýetirsin Allajan. Aýaklaryny deňläp, ýagşy günlerde ýaşamak miýesser etsin. Hawa menem toýly toýuňy gutladym ýegenjigim. Sag-aman sag bagtly boluň. Hawa jemile hojalygyňda toý gidip dur alla näme. Toýlynyňam, gelniňem bagty açyk bolup uzak ýaşasynlar. Iri bilen güýçli janam derrew öýlensin. Goşa toý bolup gidäýedir ertire çenli. Biriniňki gaýnata, biriniňki dolap dur inşallah. Bizem näme oglumyz Agnalynyň öýünde. Aglamaýma, aglaman geple. Ýaman gowy geple. Ýusupjanyň oglunyň musurman toýy. Mydama şulara gelenimizde toý dek geleliň. Doganym Allakamyň adyndanam gutladyn. Ýöne özi ýok-da hala. Suraty garap dur. Mana gel o aýaly. Indem güýçli janyň toýunda oturmak miýesser etsin Allajan. Mydama gülüşip degişip şu toýlary sowmak bizlerede miýesser etsin. Mana gelejek. Mübärek bolsun. Toýlaryňyz toý bolsun. Mydama toýda oturalyň Allajan. Enemgem jany sag bolup mydama aramyzda şu ak ýalykly gülüp otursyn. Bizem köpürden geçen pilläni tans edip, tans oýnap, şularyň gününe guwanyp, şatlanyp oturmany Allah Tagala miýesser etsin. Rahmetdan aganyň saýasynda Hudaýym dogan garyndaşlaryna şat ýaşadyp, tans tans etmäni Allah Tagala miýesser etsin. Jemşitzalyňam musulman toýy märek bolsun toýlary. Täze toýlaryny gutlaýyn. Nany ýer. Hojalygynda toý. Mydamasyna toý bolsun ýurtyn. Toýjanyň toýuny. Ýaşlar bagtly bolsun, janlary sag bolsun. Gelen ojagynda yrsgally bolup gelsinler. Mydama toý bolup dursun Allajan. Hyzmatly gelin bolsun. Hawa, mana menem şu hojalygymda uly toýluk dabara, toýuň sebäpkäri Toýlyjan bilen Aýnanyň durmuş toýuny toýlap etdik hem-de agtyjagym Ejesi neme Jemşitdiň musurman toýuny toýlap etdik. Allah hojalyklarymyz mydama toýly bolsun. Hojalygyma gelenimizde toý dikeliň Allajan, elimiz toýdan çykmasyn. Ýusubyňam doglan güni gutly bolsun. Uzak ýaşasyn. Hawa. Hawa, akdygan Ýene aýt. Menen şu mana eltimiň hojalygynda goşa toý tutup oty. Ýusup Ýurjemem sünnet toý tutup oty. Jaýlaram gutly bolsun, gelinlerem gutly bolsun. Mydama toý diýip gelen şol hojalyga gelenimizde. Jemşidiňem sünnet toýuny gutlaýar. Borla bagtly bolsunlar. Aýrylyň aýryl aýa barma. Nida. Men bäri oturyp sebetçe gutdan pöla ula. O ýerde goýup gaýtma, ugrap birini diýip bara. Gitme, dünýä gitsen bolmaz. Gittin mi? Däden haçan gel o? Dädde haçan gel o? Elini aldyr. Cep diýdi. Ana sag boldy. Ana. Ana boldy. Boldy. E, mana şu gün agam ana. Üçünji ogly öýlenip toýlyja. Bagtly bolsunlar. Gazandy arasynlar. Diňe toý diýip oturalım. Ana. Ana dedim çep diýdi. Çep diý. Ana. Sardar kömek etsene bar. Şunda. Ha, mesela neme çıkarlar, bir al bular, ey, neme, daýy çıkar, geple, geple, bot. Ey, Doğru gözüň Üçünji ogly öýlendir, bu toýly, toýlar toýly. Ýaşlar bagtly. Hazir ýaşlar gadyrda galan, sag sowuk nesip etsin. Toýlara toý bolsun. Mübarek bolsun. Geleceğim hani belki, geleceğim. O da vallahi nasip gaýtdyr ömürler de. Ertesi günler aýtyp gaýtsam olar gaýtjak. Boldum da. Gelin. Ýaşlaryň bagtly bolsun. Toýlar toýlar olsun. Şeýle bolsun Allah'ım. Ha keçen ulallar ýere şere. Hadi. Keçeni. Gel Murat. Murat bolunu bolunu. Ýaşlar bagtly bolsun. Oňa gazanlar. Al ýaşlar. Bu güýçlüler bölendirse. Ha inşallah. Bu bulardan değil o. Allah'ım. Hawa. Adam Yusuf'un Toýly. Toýly. Toýly meňli. Meňli var. Böyle maňlaýynda meňli var. Al näme? Hagman güýçlüler bölendir. Ile bolsa o da duýma bar bir ýeňler. Al saglyk. Galany Allah'ın özi olsun. O galany Allah'ın özi olsun. Tamam. Saklaryň bereket artsynlar. Awray gazansynlar. Anam da näme? Bu goňşyň toýy. Sag-aman sowalyň. Toýda toý bolsun. Elmydama şundan toýda mana dogan garyndaşlar bolup üýşüp sag-aman sowalyň da. Şeýle bolsun. Aýdanyňy aýtsyn Allah. Gowy adam ana. Hä, gowy. Ýa, täzeden gelen näme bolup dur. Nana köp bar. Alan toýluk bol, saglyk bol, saçaklaryň bereket bersin. Näme bolsa dostum toýjaň geňeşinde otyrys. Allajan sowmak nesip etsin hemmämize. Toý diýip oturys, şol hem toý diýdik. Toýlaryň ogul toýunda gyz toýunda nesip etsin. Indem sözi Betdakga geçeýin. Iskendere bar Iskender. Aýda aý. Aý sözi hardal ýa aýtdyň aý indi. Bola bul. Alynda. Hany ýa toý toý Myrat bagtly bol diýip goşgyny aýtdyň ýa. Aýtdym aý. Ýok ýok aýdaý goşgyny. Mikrofon aljak goşgyny häzir aýdaýjak. Täşim bir kadar aýtsyn aý joran aýtjak diýip. Aý bir zat diýä. Alynda. Gowy gowy sözler aýdyldy Allajan saçagy siňsin. Toý hem bagtly bolar. Allajan näme? Şeýle bolsun. Hojalygyňda uly toýçulyk bolup duran elmydam. Şonuň üçin oturalyň. Bir ýylgyrsana kamera seredip duran. Bir el işiň görme. Aýda odam aýtjak ýok mana şo. Aýda odam aýtjak indiki daýy. Ýok şunda. Ýok, indiki kamera duran ýok. Indi kamera ýok. Toýjan bagtyň açylsyn. Toýly. Bagtly boldy. Sag bol dost, sag bol. Toý diýip geleli. Şeýle bolsun. Bu gün başlangyjy dälmi şu gün? Hawa, nesip bolsa. Sag-aman Sag bol. Gelelimiz bar bize indi. Saçaklaryň bereket artsyn, gatnaşyklaryň uzakdan jan saglyk, toýlaryň gutly bolsun, toý diýip geleli. Toýjan toýlara märäk bolun. Dowodun, saçaklaryň bereket artsyn. Ogul toýdan, gyz toýdan durmak miýesser etsin. Toý diýip oturaly. Täze ýyl. Toý bor. Awda tam awda diýjek. Para adam aýtmaly da. Bu diýip Hä, oglan sözler aýdyldy, hemmeler hasaryň Köljan. Ba, ol Damat ogly. Toýlan toýlaşdy. Gitmedik gämi. Gowşuryp otur gelip ederin da. Bilmedim. Toýly çoň ha diýerler. Nagarrak geçiräýin dämi kyn görmeseňiz. Işikde. Toý bolsun, toýlyňam toýuna geldik ine. Toýlar gutly bolsun. Şoň üçin hem seliň. Toýjan bagtly bol. Dostum toýlaň toýy bu gün inşallah. Saman agzybirlik bilen sowalyň Allajan iki göz dört boldy Allajan. Soň ogul toýy gyz toýy diýip oturalyň inşallah. Esasan jan saglyk bol inşallah. Bizem bu gün mana ilkimiz Jumaniýa geljegiň üçünji ogly Toýuljanyň toýunda mana käsir atyp otyr. Gelen gelniň aýagy düşsün, bagtly bolsun, gaýyn enesine bakytly gelin bolsun. Hemişe gelenimizde toý diýip geleli şo ýere. Bagtly bolsun ýaşlar. Hany dogramaçylaňam bary gel-ow. Agalar bilen ilkinji manýalyň üçünji ogly Toýlynyň toýuny toýlap otyr. Allajan ýaşlar bagtly bolsun. Geljegi görjekler gowulyk bolsun. Gelen gelinem ysgally döwletli gelin bolsun. Abraýly rehmetli gelin bolsun. Meň nälim boşmy? Näçe myradym gala mellekleri ýatyp otyr gümmez bolup. Sen naharyň Şo nahardan bir dady gör. Gaýdyp galan başynyň. Içine balam sal. Geplä bahajan ýaňam geplä. Atdajykdan geplä gaý. Bola. Ol. Aman geljek gepläp owadan owadanlap. Ýene bir gezek geple. Ýene bir gezek Wiý, Jemşidiň sünnet toýuny gutla. Hemmämize nesip etsin. Jemşidiňe musurman, Jemşidiňe musurman toýuny gutlap dur. Mydama şunaka toý diýip geleli. Toý üstüne toý bolsun inşallah. Ol geple. Howwa ýurjum agaýdyk jan olam eşdibem aýtsa. Gelnimiz Mähri Jemal. Men hem bilýän ogluňyz Jemşit janyň sünnet toýuny gyzgyn gutlaýar. Hem-de şu gün eltim bile gaýynagamyň ogly Toýlynyňam, Ýurjum Toýlynyňam toýuny gutlaýar. Uzak ýaşasynlar. Agaýdyk ýurjumyň mydama başy dik bolsun, gelnimiz Mähri dagyň hemmesiniňem başy dik bolsun. Seniň näme ýurjum ýaman neme diýipdir? Ey Işan aga. Bu Ýusuf oýnanok, toý oýnanok, ýöne Ýusuf toý diýip goýar, Ramazan bolmak kompýuterde. Manar gelse merak Gaýrat agam şony çekmeden bolmaz. Bizem näme? Şu toýuň şaýatlary bolup, Jemşit janyňam sünnet toýy gutly bolsun. Allajan täze ýyl meňem oglanlarymam ýetsin etsin. Mana sen ha serhet abatlar ýa aýal doganymyz Bahar jana sesi çykanok. Şoň ady Şoň adyndan Jemşit janyň musurman toýuny gutlap dur. Toýly janyň Aýna bilen tutýan bagtly agşamlary şu gün. Gutlap geçiyor. Man agşamam Suraý bilen oglanyň adyndanam gutlap dur. Olar gepläp bilenok, ses çykanok diýip Serhet abatdan gelenler. Hawa. Ýusup janam näme? Sagamança edip sagamança sowsun toýuny Allajan abraý bersin. Ýüreklerine bara erkekleňem ýagşyny guýsun Allajan. Istrollaram azrajyk istirler. Istroller azrak etsin. Derýa oýa gidip gelmez azrak etsin. Hawa. Şol tüwelemiň agzyna tarelkany nanlaryň. Didarynda görerdiň mähri. Näme arkasyna berilmedik ömrem Allajan dört sanjak ogluna berilsin. Toý gutlap goýber. Gutladyňmy? Toý. Şu toýda hyzmat edip beren ähli ullakança ýurtjym Agaýsuwa köp-köp minnetdarlyk bildirýärin. Hemmesine-de, esasy Agaýsuwa. Hawa, atasynyň ornunda oturan. Hawa. Abraý bersin Allajan. Hä, Aşgabatda işläp ýören aýal doganym Mahymjanyň adyndanam gutladym. Uljaýar doganymyň gyzy. Bagtly bolsun ýaşlar. Batyrjanyňam adyndan gutlap geçiyoruz. Watan öňünde gulluk borjuny ýerine ýetirip ýören Ýan Batyryň. Şolar ýetmedi. Hadi gitmesene sana bak. Ey, bagyna kol köwüş bi. Yo, ey, toýly toý geplesene bratçok. Owo toýly minim saňa da. Owo. Uzak uzak ýaş bersin toýlar gutly bolsun owo. Geljeňem gowy bolsun. Kaç baý oglan bolup geçmegiň arzuw ediyorum. Ay sag ol. Al. Şeýle bol. Toýuňamy sagamada sowgaly howa. Babadan bu. Goňşulara gardaşy hyzmat edip ýören ýerleň biri bolsun. Bagtly bolsun ýaşlar. Toýly toý märek bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun, uzak ýaşasynlar. Hojalyklarda mydama toý bolsun. Химической чистоты при каждом спуске. Попробуйте новые полоски Доместос Атакс, чтобы сохранить чистоту и свежесть до ближайшей генеральной уборки туалета. Новый Доместос Атакс. Доместос. Söýjeň zaman saldyň we aý. Pyçagam kiçiräk pyçak berdiler, olam kelte bolsa neme de ýüzüňe syçrardy, ýakyn bolmady-da. Ýakyn boldy, buzuň boldy, gitdi-de. Aý köýnek atar azjyk ol ýüzlerime syçrap gitdi. Ol pyçak bolmasa. Gaty gepli agaý geplediň. Aý bilýän, gepli. Aý how alyber toý toý. Dograp dursun, gül ýagyp düşer dursun diýdi. Слышь, Серега, вчера тебе форму сидит, как на король седло. А? На тебе неправда сидит, да, как будто ты в ней родился. Ha, bol bardy, ho, ugra. Ertir uzatmaly ony. Kime? Amanakda meň bir agtygym bar diýdi, kilide ýok da, näme kim men aýtdym. Şolam diýdi näme, onda Amanakda kim o diýdim, Aýmyrat diýdi. Ondan neme edip otyr, erte naharam ugradarsyň o diýdim men. Gel Ýaşka, otur atlasaň, jaý oňaryp dur, gel aýdy bari. Gel aý mana maşyn dura garap dur, gitmeli. Çıkan nerede? Ay çıkan. Çıkan. Oradan üstünde öptüm. Çıkan. Nerede Gel. Ýeňserägiňde-hä bar ol. Hä, boldy onda. Ýeňserägiňde-hä bar. Saglyk boluň, toýluk boluň, toýlar toý bolsun, ýoluň ak, ýoldaşyň hak bolsun, sag-aman gitsin. Onu mündümi? Geldim ağam. Hele unutsa olar. Koy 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 koy. Günortan aýtma. Allah jan saçaklaryň bereket artsyn. Her kimem elinden gelen kömegi edip şuň ýaly toýçulyklar boldy-da. Kömekleriňize, sylaglaryňyza, hormatyňyza sag boluň. Toýlyňam näme? Toý toý bolsun. Toý diýip geleliň. Janyň sag bolsun. Ýok men ertir ýazaryn. Bu gün ertir paýdar sözüm ýok. Boş goşgym bar. Ben şaýyn ýa gitip görüp hatda. Şeyh lak. Al şaýyn. E, bol şaýyn, bol söyle be. Ey söz berip dur. Toýa gabat ol diýdim onu. Gabat bolan boldy. Bagtyň açyk bolsun diýdim. Bolýar. Şöyle gaýdyber. Alanda toý bolsun. Toýuň Öýlenen toýunda oty, indem ogul gyz toýlarynda oturmak miýesser etsin. Sebäp elo hatdym çalarly. Elo mu? Kim ol? Röwşen. Ha Röwşen bir söz aýdyp görjegem. Ne toýlar hem Ol bagtly değişti. bol. Gözüň dört bolupdy. Allahdan uzak ömür sürmek miýesser etsin. Tamam. Boldy. Hani bak onu senin Murat dik görjegem. Bagny bolup çaýdaryn. Toýjan bagtly bol, näme bagtyň açylsyn. Aý gyz. Iki gözüň dört boldy. Täze ýyl ogul toýunda, gyz toýunda oturmak miýesser Sag bol. etsin, jan saglyk bilen. Saçaklar açmasaň. Şapak şalım şapak. Ya barmadyňyz hiç haýy. Ya barmaly. Öýe? Mahawy geýindirmän abar. Baý do. Jaň etmen de zıvan yok. Al öý do. Toýluk bol saglyk bol saçaklaryň bereket artsyn. Geç otur şöyle. Toýjan bagtly bol dostjan. E bir zat Toý diýip geleli. Gel gel. Al onu toy var. Oturun da sonda oturun. Hani? Ola Murat. Alay sağlık bunu tutun. Näme olur, gowy sözler aýtdyň. Hemme jerem saçaga deňden. Ýa da gitdim ay. Bular ne? Şeýle adama görjemi süýji bolsun. Geliberdi, onu Görjemi dama gapyňa ýene toý diýip geleli. Şeýle. Öýçeler sagamaja sokup geleli. Alanda saglyk bol, näme saçakym. Men toýjan, goşa jarra. Dön dört boldy, ogul toýunda, gyz toýunda miýesser etsin. Beçiren dagaman jylyk sagaman gideli. Betlije menden dowam edäýdir. Inşallah. Ondan da söz berýär. Men aýdaýyn men. Inşallah diýdim. Goşgyny aýt berse. Al onda. Allajan näme? Toýly dostum bagtly bol. Sag bol. Allajan Minnetdar. hozuryňda. Goşlar aldamaz. Toýlar köp bolsun. Şeýle bolsun. Allajan. Ýene bir toýlaňda oturyp meýse. Aýdanyň Tamam şu meselen hok gelip näme ertir ýerden başlamak toýa. Sagat gön altyň ýaryna alta giç saatyn gelmeli ýa nesip bolsa Gel gelmeli otyrmy? Böyle garamın ekenin daha. Ay başa koyup olan bolsam gel ne ola harkan. Alo taydan camal. Bäri gel. Bana şu oradan camal sorma camal. Ne vursun geple de vur. Geple geple. Bole, bole. Nazma bu tatlılar. Dik durma sana fırla. Ulan çok hep yokamaz geldi urnap dum. Alay kap kontrol. Toy canım ne öğütün dotir. Allah da işim adam görecek. Ulan yaşar bak bu. Katmasına bu da Ýaşamaň.